Hormatly dinleyijiler, Adatlygyň YouTube'daky sahypasyndan siz bilen gün efirde men Ýowşan Anurwan. Bugun siz bilen Türkmenistanyň student kellagyr hakyny gurrun etmek isleýäris. Habarlardan ma'lum bolýaly, Orsiýetiň Daşary işler ministri Sergey Lavrov golayda Aşgabatda bolup, Orsiýetde Türkmen studentleriniň 30 000 çembesiniň bilim alýanlygyny aýtdy. Şoň bilen birlikde biziň bilişimiz ýaly Ukrainada, Orsiýetde hem başga ýerlerde hem Türkmen studentleri onlarça min bolup daşary ýurtlarda bilim alýar. Bu sanyň ýyl-ýyldan köpelýänligi hakynda hem maglumatlar gelip bolýar. Sebäbi Türkmenistanyň öz ýokary okuw jaýlary Türkmen studentler üçin ýeterlik hasaplanmaýar. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň yerli synçylaryň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlaryna alynýan studentleriň meçberine hem hakykatda egzamin tapşyryp synagdan dogry geçip student bolup biljek uçurumlaryň sany ýeterlik hasaplanmaýar. Emma bu aramadan studentleriň sany köpelýär. Şoň bilen birlikde şu habar bilen baglykda Orsiýetiň telewizionyasy Türkmen studentleriniň biri bilen söhbetdeşlik esasynda onuň mikrofona ýazylan izvestiýe diýen ýazgyny hem okap bilmeýänligini suwd etdi hem oňa bu synagdan üstünlükli geçenligi üçin onu gutlady. Şoň bilen birlikde Orsiýetde şeýle studentlere öz okuyan dilini gurlap hem bilmeýän, iki söz satyp bilmeýän studentlere hem baha goýmayan studentlere işden kovulma kopawanyanlygy hakynda Orsiýetiň telewizionyasy habar berýär. Şeýle ýagdaý beýleki ýurtlarda hem bar diýip daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentler aýdýarlar. Sebäbi daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlary türkmen studentlerini kabul etmek bilen esasy olaryň bilim derejesi, bilim alyp ýurduna dolanmak hünärli, ýokary bilimli adamlar bolup ýetişmek hakynda däl, öz ykdysady meselelerini çözmek hakynda has köp pikir edýärler. Bu elbetde bir tarapdan düşnükli, ikinji tarapdan bu türkmen döwletiniň, türkmen halkynyň ulu kellagyry bolup durýar. Bu kellagyry eger boyun almaly bolsa, bir daşary ýurt okuw jaýlary bilen dören kellagyr däl, bu Türkmenistanyny jurnalistleriň, ýazgylaryň, şairleriň geçiren derňewleri esasynda özara pikir alışmalary esasynda gelinen karara görä 70-nji ýyllarda 1970-nji ýyllarda Sowet ýyllaryna, Sowet döwrüne başlandy. Şol ýurda universitet jennetde zaýym bolandan universitetde daýym bolsun diýen nakyl ýörgünlik boldy. Sebäbi universitet ýokary bilim diplomuny berýärdi. Ýokary bilim diplomyny alanlar bolsa, gowy işlerde, gowy aýlykly işlerde işläp bilýärdi. Ikinji tarapdan universitetiň ýuridik fakulteti iňken para talep edýän ýa-da ýokary wezifelerde işleýän tanys talep edýän yer bolup durýardy. Eger şeýle tansyň bolsa, şol ýokary okuw jaýlaryna, şol fakultete girip bolýardy. Bu ýagdaý elbetde soňu bilen Türkmenistanyň prokuratura kanunçylyk sistemasynyň duruşuny korrupsiýa çünmegine alyp geldi. Gurbanyýew Atazanow ýaly adamlaryň baş prokurory bolup prezident tarapyndan baş prokuraturany paraxana öwürmekde aýplanmagyny alyp geldi. Emma bu netijeler barda türkmen metoduny, türkmen jemgyýetçiligine açyk pikir aýdylmaýar. Ikinji tarapdan student problemasy, student kellagyry ýurdun her ykdysady ýagdaýlarynyň, ykdysady kynçylyklarynyň hem düýünine ýatyr. Sebäbi Türkmenistanyň bilimli, hakyky bilimli adamlar däl, hakyky bilimsiz, hakyky diplomsuz adamlaryň juda köpelenligi, olaryň edara kärhanalarynda jogapkar wezipeleri satyn alýanlygy hakynda özara gurrunçylyklarda aýdylýar, emma bu arada açyk gurrun edilmeýär. Ikinji tarapdan häzir türkmen hökümetiniň daşary ýurtlara gidýän studentleri, daşary ýurtlarda okuyan studentleri adatmak hakynda hem alad edip başlanýanlygy hakynda maglumatlar gelip bolýar. Bu maglumat elbetde bu alada elbetde hökümetiň öz valyuta ýüküni ýeňletmek uğrundaky aladalar bilen bagly. Ikinji tarapdan studentleriň daşary ýurtlarda, daşary ýurt metoduny enatalarynyň iýerýän pullaryny alyp bilmezlikleri bardy we diýen gurrunlary berýän maglumatlary hem hökümetiň gaharyny getirýär diýip bir de habar berýärler. Eýsem bu meseleler barada umman Türkmenistanyň student problemasy barada student bolup öz okuyan dilini
iki söz satıp bilmeyen adamlar barada. Şoňlan birlikde öz ene dilini hem gurläp bilmeyen, mektebe oturup ýokary okuw zaýyny gutarıp, öz ene dilini hem dogry gurläp bilmeyen, öz ene dilini hem dogry bäş sany sözlem ýazyp bilmeyen adamlar barda. Ýurdun geljegi barada. Siz näme pikir edýäňiz? Türkmenistan öz student telesini, öz student problemasyny nädip çözmeli? Student kellagysyna, Türkmenistanyň student kellagysyna nähil derman hödürleýärsiňiz? Bu arada bir de öz pikirlerinizi yazmaňyzy, öz pikirlerinizi paýlaşmaňyzy, tejribeňizi aýtmaňyzy haýyş edýär. Sebäbi student problemasy Türkmenistanyň geljegi bilen bagly, Türkmenistanyň geljegini howp salýar diýip bu bilen gurlaşan yerli muallimler, professorlar hem aýdýarlar. Ol professorlaryň käbiri bahy goýup oturmakdan ýaňa, bahy goý diline, bahy goýup oturmakdan ýaňa ýüzümiň hamy gat-gat ýanýar. Her ýyl ýüzümiň dersi näçe gerek sapyrlyar diýen ýaly gurrunlar edýärler. Eýsem bu utançly ýagdaýdan, bu helakçylyk ýagdaýdan nädip çykmaly? Bir de ýazyň, bir de telefon edin. Hormatly dinleýijiler, şeýle de eger gepleşiklerimiz halyan bolsaňyz azatlygyň gepleşiklerini like basma